Radio diýmek bu var uly sunugat. Şeýle sunugatyň ösmegiňne, oň kämilleşmegiňne bir näçe halipalar gaty kän zähmet çekipdiler. Şeýle halipalardan Arap Gurbanowy, Durdy Saparowy, Oguljahan Mämikowany, Gelli Döwletowy, Bayram Gellimuradowy, Gelli Wäşiýewi, başga da bir näçe diktorlary ýatlasa bolar. Kepeul aýdyş alem etdi. Goňşy obadan orta barmak däl gelin edildi. Uly toý tutdy. Oglum bilen gelinim gülüşip oýnaşyp ýaşasynlar, çekinip ýörmesinler diýip, edil öz öýüniň gapdalynyň ogluny 6 ganat agy tutdy. Adamın işi gaytta burnunun suyu gözüne damarmış. Hey devlin. Sene koşum kolum bilen gelip süngölin. Avray diýilýäne qırqlan erkeş diýýändir köneler. Orta mektebi guturoli epesli wagt geçäpdir. Hasap edip görse 30 ýyly ýetip barýar. Elhepus wagt diýilen zadyň beýle çalyp geçäşini. Pudun gününe o zatlaryň himmeti ýap-ýaňjy bolup geçen ýaly. Eşden deň bolmaz gören göz bilen bilse ýaly. Menem barap öz gözüm bilen görüp eşitmek makul bildim. Mulla salam berip öýe girýär. Ýaşly adamlar onu hormat bilen garşalýarlar. El wakaly mully, ana o ýerik geç diýip mullyny öýüň törüne geçirýärler. Oturanlaryň ýene biri sözüni dowam etdirýär. Käme hallar biziň hem saz dinläsimiz gelýär. Bir gün Halil Bagşy aýdym edip märeke hedil berip, ol oglanjyk bilen iki çaqqan. Şonu Bagşy ol oglanjygyň taryna hakyp goýberdi. Aha oglum, şu öýe girip çykyp ýöreniň bäri epesi wagt boldy göri, mene sen adyňa moňly bilemek. Baýagam dutary çalyşyny daşardan dinledim. Olar özleriniň şirinden lawazly, tolgunurjy sesler bilen öz boluşly mekteplerini soňky ýaşlaryda geçirip gelipdiler. Gepler aşgybat. Ussat diktor Oguljahan Mämikowanyň şu mulaýym sesini eşitmedik barmyka? Oguljahanyň çağalygy Ahal vilayatynyň Beherden etrawynyň Döwgala obasyna geçýär. Soň Mämik ağa maşgalasy bilen Aşgabatda göçüp gelýärler. Oguljahan mektepde okap başlaýar. Ol okuwda erjelligi, tutan ýerligi bilen hasa tapawutlanýar. Mämik ağa gyýdynyň arkasyna kakyp, "Berekella agyýdym. Senden tamam ululur. Bir okana, biram dokana bar diýipdirler. Oka bergiydim diýip,
oňa goltgy bererdi. Ejemin öz işine erjellik bilen, tüs ýüregi bilen ýapaşyp, maksada okgunly hereket edişi, onuň şoý öz kärini söýüşi, o meniň edil perdendi hökmünü gözümüň öňünden geçen zatlar. Mehriban kakamam şoý radioda, telewizionyada, kinoda ýygy goýan adam, Türkmenistanyň halk artisti Durdy Taparov ejeme şu ussat dikdir. Zihinli artist bolmagyny uly goltgy beren, uly kömek eden adam. Şonýaly ustatlaryň, il söýgüsine münasip bolan artistlaryň, rejissöryň, diktoriň maşgalatyndan morsoň, hökman şu dürüjülük maşgalatynyň täsiri ýeten bolmaly. Maşgalamyzda şu oýunlar goýulandy. Bir gepleşikler taýarlananda, kinoda bir keşip dörtjek bolanlarynda ejemin, kakamyň şu türgünleşik geçişleri gözümüziň öňünden geçen zatlar da radio sunugaty, telewizyon sunugatyny özüme hat ýakynlyydym. Onuň şu Magdymul adyna Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň filologiýa fakultetini guturup, hökman şu radioda, telewizyonda ejemin, kakamyň ýanyna işlerini şu niýet bilen ine Türkmen radyosuna geldim. Ýöne şu ýerde ejem bir ýydyny ýöretjek, adam geldi, çağam geldi diýip begente, kakam bir hili kän göwnemedi. Şu radio gelimde herdeşleri gollap, Nurjahan sen hökman, gowy diktor bolarsyň, gowy alyp barjy bolarsyň, şonýaly bir golluk berip, meniň şu işe gelmegime itergi berdiler. Biz çağak radio dinleýärdik. Ondan kinolara tomaşa edýärdik. O wagtlar telewizor bolmansoň näme esasy radio dinleýärdik biz. Ondan kino görýärdik. O wagtlarna aýgytlaýardym, Şükürbaş kinolary batda. Şolary görüp onuň şo gören artistler bilen, şol radioda dinleýän alyp barjylaryň, diktorlar bilen bir salamlaşyp bolsa, şolaryň ýanyna bir oturup bolsa, bir şolary dinläp bolsa diýip höwetimiz batda. Şonýaly höwetimizdem güýçlü bilen, ýüregimiz bilen şol artistler göresimiz gelýärdi. 1986-njy ýylda biz ýokary hökümekde oturup geldikde, şol kinoda görýän artistler, şu radioda gepleş alyp barýan alyp barjylan diktorlaryň arasyna akbal bidi eltäýdi gön öýdi. Görýärmi? Eltini bir topar halipalaň, bir näçe halipalaň arasına düşdüm men. Men özüm bagtly saýany sebäbine şolaryň içinde birinji bilen sanamaly Oguljahan Mämikowa. Bilen halipamyz, Türkmenistanyň halk artisti. Bayram Geldimuradow, Juma Ýazmuradow, Penjuwar Alyasow, Gurban Amangelliýew şolaryň bile çykyş etmek meýser etdi. Oguljahan daýda köplenç bile halipalyk etdi. Bile bir studiýada çykyş etmege meýser etdi men şoň bilen. Bile habarlary koýadyk. Şo wagtlar ýan gelen wagtlar halipaň ýanyna oturup bir 25 ýaşly oglan bir tejribesi şeýle ýetik halipaň ýanyna oturup gürlemek, onu da bile oturup gürlemek ýaman bir alzratda da radioda gepleş galyp barýany. Ana şol halipalaň bize beren öwütler, ünnegler bilen şu wagt çykyş edýärdi, hereket edýärse. Keçi ýaşly mektep okuwçylar üçin gepleşmege başlaýar. Gadyrly çağlar. Häzirde täze goşgulara kap berýär. Watan. Çörük ýaly mukaddes zat nämeken? Aýstan atam. Ol ediz watan. Ene ýaly mehriban zat nämeken? Aýstan atam. Ol ediz watan. Deňsiz taýsyz gahrman zat nämeken? Aýsana atam. Ol ediz watan. Dağdan daşdan merdany zat nämeken? Aýsana atam. Ol ediz watan. Aýdyn günnün nurany zat nämeken? Aýsana atam. Ol ediz watan. Giň jahanna iň büýük zat nämeken? Aýsana atam. Ol ediz watan.
oğlum, sen unutma, elma damada, vatanın belin zat yoktur dünyada. Hawa, yıllar kerwan gurap, iyiliğine geçip barýady. 1946-njy ýylda Oguljahan orta mektebi tamamlaya. Inni haýsy gär saýlap almaly? Kim bolmaly diýen sowallar Oguljahany ýynjalykdan gaçyrýady. Qaqaty bolsa, "Gyýdym, sen hukuk goraýjy işgär bolmaly. Senne bu käre bolan ukyban mar, gaýratam" diýe. Emma Oguljahanyň çeper edebiýata bolan söýgüsi güýçlü. Bu höwes ony öz erkine goýmaýady. Radioda hekaýa, goşgy bolsa, ýa-da radioýun berilýän bolsa, ol radioň ýanyndan aýrylman dinleýän eken. Käte bolsa, nähil gowy kaýalar. Senem dinläp görsene diýip, ejetine ýüzlenýän eken. Ejetem gyýdynyň bu bolşyna gahar edip, "Agyz Oguljahan beýdip radioň ýanyna ýapyrylyp oturmasana, oň gurrugyna gutorma ýokdur. Sen ýaly gyýd tikin çatyny bilen gümra bolarda" diýip, gyýdyna käýner eken. Emma şo wagt radiodaky ses onu jadylan ýaly. Bir günüm radioda nobatdaky gepleşigi dinläp oturýarka, bäsleşik esasyna diktorlyga saýlanyljakdygy barada bildiriş dinleýär. Bu habary eşitip, Oguljahanyň ýynjalygy bolmaýa. Ýere näme etsem käm? Ya, synanyşyp göräýsem käm? Birdenem, "Keýim, sen bu kär başarmarsyň" diýip, "Gönläýseler näderin?" diýip pikir eder eken. Ol şey edip, gazetler, jurnallardan goşgudur makalalar okap çykýar. Kä öz ýanyndan diktir boldy. Käte bolsa, "Menden bir diktir bolarmy?" diýip ikirjiňlendi. Şey edip, aýlar günler nobatma nobat geçip dur. Anha bir günüm diktirlik bäsleşigine gatnaşýar. Emin agdalary Oguljahanyň sesine uly baha berýärler. Şey dibem ol diktir bolýar. Şatlygyndan ýaňa ýüregine besleýän arzuwyna ýetenne begenip, ýaş gyýd işine uly höwes bilen ýapyşýar. Ussat diktirlerden bu täsin işin sırlaryny öwrenip başlaýar. İşi bilen mazaly öwrenşen soň radio ýynlara da gatnaşyp başlaýar. Her gedek diýen ýaly oň ýerine ýetiren keşfine ýokary baha berilýär. Bu bolsa Oguljahanyň bu sunwata bolan höwesini hasam artdyrýar. Sahradaky ýodajyklar. Sagy uzar, solu uzar, sahradaky ýodajyklar. Gyşyn ýadyn çölü bezer, sahradaky ýodajyklar. Gadamyňy ogşar, öper, izwaryny ize sapar, zymdyrly perýan çapar, sahradaky ýodajyklar. Gider otir kültür, alyslary goloý getir, kä ulalor, kä täýetir, sahradaky ýodajyklar. Yssylasyň saýy elter, suwsan çağın guya elter. Hepläp bolsa aýy elter, sahradaky ýodajyklar. Ýerde giýişde ýola barar, mihman töýür ýyle barar. Ertekini ýada salar, sahradaky ýodajyklar. Şu öňünden ejemiň şu goýberiş bölümine baryp diktirleriň alyp barýan gepleşiklerini dinleýärdim-de. Şolaryň taýýarlanyşyny görýärdim. O wagtlarym
Studiyamda bağışlarım geliyedi, saadanalarım geliyedi. Şu bağışları, saadanaları görmek, şahirleri, yazıcıları görmek, şoların bir söhbetleşliklerine katnaşmak, ulu baylık men için. Şuma adam bir ulu hadine olup durda, ulu mektep, nusholuk mektebi deysenem olacak. Ondan şu bağışlar, saadanalar, ondan opera aydımçıları, studiya gelenlerini gönü yayılımda konsertler alıp baryadık. Şonu öňünden ejem şu okap maňa görkezdi, nähili okamarlygyny. Onun edil sen okarsın diýmekde. Onun hani ýür studiya, hani bir nähili men alyp barýan, şonun bir hani bir gör, hani bir diňle diýip studiya tarly. Onun studiya girdim bolin, konserde alyp barar menim ýanymda diňler näme oturna bolin. Şo wagt ýanyna oturdup yuwaşlyk bilen mikrofon açýady. Şo purtotam bir aljyradım. Yok, eje gerek gel. Gorkyan, batylyan diýip işaret edip, yok oko diýe ejem. Bir dada edipdi da, şo soň durmuşda da men üçin bir uly matlagat, bir uly maksada yetmek üçin bir uly gollanma bolan zatlar, o da şu studiya girdingmi Nurjahan, bir daha ýadyňda saklady diýdi. Şu studiya girdingmi, gaýgy alada, näme bolsa da şo zatlar ýatdan çykmaly, diňe şo gepleşik bilen bolmaly, şoň mazmuny ýyly ýetirmeliýdi. Onun gorkuýanmy, sen howsala düşýänmi, ýa aljyraýanmy, o zatlar bilen diňleýijiňem, çeli görüjiňem işi ýok diýetdi. Ol diňe senden gepleşigi garaşýa, şo gepleşigi nähili ýetirersiň? Hani bir aňyrda ýüregine barýarmy, şo gepleşigi kabul edýärmi? Diňe şoň bilen işi bar diýedi. Onun şu zatlarym derrew şo wagt kelläme gelip, ýok tolgunmaly diýenne, içimden tolgunmaly yuwaşlyk bilen öýüdüňi el alyp konserde alyp barmaly diýip şeýdip, onun mehriban adamlar häzir bolsa senin üçin taýýarlan konsertime de başlaýar. Konsertimizin başına Türkmenistanyň halk bagşydy Sahy Jebbarowyň aýdan aýdymlaryndan bir näçesini eşdirýär diýip, ine şo ýaly gül ýalyjak geçdi konsert. Aňyrda da eýem şo ýollaşlaryny da diňleýän, hani sesi nähili gelýär, alyp barşy nähili bolýarmy bolanak diýip şo kärdeşlerini tapşyran ekenler. Olaram diňleýär, Bayram Ellimrat var o wagt. Gelliväşiç var, onun başga diýiklerlerimden bar, Aý Nurjahan gowuldy. Oguljahan edil öz sesiň diýip ay begençip, onun maňa da näme başga zat gerek geldi. Bir höweslendiriji zatlar da şolar. Onun şondan soň birim ýanyma ejer girmedi hiçem ýanyma şu konsertler bolsa da, gepleşikler bolsa da, habarlar bolsa ýanymda Halipa diýiklerler, ina Bayram Ellimrat bilen Gelliväşiç bilen habarlar alyp barýardyk, iki sesli jurnallar alyp barýardyk. O wagtlar işçi radio gadet, Altyn Toprak, onun bahary gepleşigi. Şo gepleşikleri iki sesli alyp barýardyk. Olaram bir öz maslahatlaryny berýärdiler. Gowuja geçiren wagtlarym öwýärdiler. Kä wagt yetmezçilikler bolsa da Nurjahan indiki dene şeý dersiň, ine şeý de balarsyň diýip şoňaly maslahatlaryny berýärdiler. Oguljahan näde şeý diýdi? Aşyrjan, hoglukmo staýym tiýipler tarapynda oturýar men. Han ýygyna seret diýdi. Menim näme üçin ýa edem? Hep ýygyna seretjem. Studiýada hiçim ýok gördüm. He ýygyňdan koglaýanmam diýdi. Menem ýok, koglaýan ýok. Onu näme hoglup okuyan diýdi. Çartyk ogonna men. Onu şeý diýip ýuwaşlyk bilen şo ýola atardy meni. Hoglukmo diýipdi. Soňra hoglukman urdum men. Şo zatlar diýen wagt hazam malzyraýan öňküňem tapaňok. Onu ýalat bolýar. Onuň mudamada şeý diýdi. Şu mikrofon allama diýdi. Allama diýdi. Hem Halipaň aýdýan şol. Şu mikrofon allama on aňyrtyna näçe milyon halkyň oturanyny unutma diýdi. Şu ýaman duýgur enzam diýdi. Dağın doğusundan çıkyan çeşmenin, durnan gözü yalı durusuy, üstü gur beurslun bilen basırlın, daracık yap bilen, gün şöklösünü görmeyen bayırlıktın aşağılığına taraf toğununcura bakıyardı.
Ol bulok şol dar ýap bilen akyp gelişine, köşe owasynyň çetinläki ýalpak gödere gelen soň bir neme ýadylyp ýaýrap asuda kýardy. Şol göderiň başynda ýalňyz bir sewut agacı bardy. Ol ýalňyz sewut şahalaryny çar tarafa ýaýradyp otyrdy. Onuň näçe ýaşynyň bardygyny köşe owasyny bilýän adam ýokdy. Obanyň 80-90 ýaşan garrylarynyň sorasyň, olar meniň oglunjuk wagtymam şu sewudyň şudur diýip jogap berýärler. Ol äpet garry sewut başyny dik asmany tutup, alys ýerlerdenem hellewläp görnýärdi. Onuň çar tarapy uzyn şahalarynyň gur ýaprakly puduklary gözüniň iki tarapyna da saýa salýardy. Üstü goýru kölgeli, aşağı soğuk suwly ýalpak gözüniň başy Tomsun jokrama assasyna hasam jany şipa berýärdi. Salkynly. Tomus aýlary bu gözüniň başy uzyn günläp suw almaga gelen gyz gelinlerden dol bolýardy. Şonuň üçin bolsa gerek bu gözüre gyz gözür diýýärdiler. Äpet sewudyň aşagynaky şagalaňly gyz gözüre erkek adamlar kän gelmezdi. Atly atyny, düýeli düýetini, eşekli eşegini gyz gözüriň hol ses yetim aşak ýanynyň suwy ýakardylar. Gelin gyzlara täsir bermezdiler. Onun Uğurcahan Halipa mıdama şu dilin üstünde işledi biz bilen. Biz şagirtler de başka da badi. Onun şu dilin üstünde şu sözü şey de aytmaly, bu sözü bey de aytmaly. Mun şeylere ek çeksen gowor mıdama maslahat berýär. Hiç wagt maslahatyny gaýgyrmaýady. Maslahat bermäge ýaltanmaýady. Onun köplünce özi bellä balýady. Bizim okan gepleşiklerimiz bellä şonu bir sözü ýalňyş aýdan bolsak. Ya bir çekimli sözü çekimsiz aýdan bolsak, şonu ertek gelip aýtýar şonu. 3-4 sanlyk sözler, ýalňyş sözler. Hem saçyn şunu ýar sözler elbetde apalap diýip söz var da, biz apalap diýip okuýardyk da. Ana şonu ýa-ni kitap diýýärse biz. Ýok balam, kitap diýilýändir şonu. Ýumşak aýtdygyny diýip, ana şonu ýar sözleri kän maslahat berýär Oljan. Aýda. Halbikatly bir gyz pudugyň hiç mahalam ýadyndan çykmasa gerek. Şol gyz özüni madama bir hili çetde saklaýardy. Ol sadece giyinýärdi, kara ýagyzjady. Ýöne bolyn kara ýagyzyň owuduny. Onuň owudun gözlerini ne 17-18 ýaşlarynaky gyzlaryň nähil häsiýetleriniň bardygyny düşündirip oturmagyň geregi ýok. Şol ýaşdaky gyzlar bir hili şahannaz, degişken bolýarlar. Käte olar dar gursagrak, oglanlary utandyrýarlarym, olary ökülüdýärlerim. Ýöne bolýan soňundan ýaraşýarlar. Onsoň ýene ala ýazdyr, ýene de gülki şagalandyr. Halbiki bolýan, özüni madama çetde saklamagy kim görenokdy. Käte gyzlar onuň üstünden düşerdiler. Sen näme bir hili ulumsaýaly, näme seniň bize gownuň ýetenokmy, ýa-da biz seniň gownuňa tegidikmi? Özüňi bir hili çetde saklaýarsyňlar. Belki sen ýaraw dälsiň. Belki öýüňizde bir näsazlyk bardyr. Halbiki bularyň hiç birine de keskitli jogap bermeýärdi. Halbikanyň ýüreginde kasır açylman galýardy. Meniň size gözüm gitýär gyzlar. Men siziň ähliňizi de oňat görýär. Sizi syýlaýan, şagalan şowkunuňyzy da goşulasym gelýär. Ýöne bilmedim nämesindenligini ýüregim şu zatlara gopanok. Ýüregim gopmasa kalbyňam şowkun şagalaňa goşul diýip ihtiýar bermese hiç bolmaz eken. Dünýäde meniň kim zadymam ýok. Gyzlar käte degişip oňa şeýle diýýärler. Halbiki, belki sen birisine aşyk bolansyň, aýday, belki sana kömegimiz ýeger. Halbiki olaryň bu sowalyny diňe mylaýym ýylgyrmak bilen jogap bererdi.
gönümül yüdün aydaganny. Ýalňyşyny. Käbir adam paýlyk bilen arkandan aýlabaý diýär da, Oğuljahan gelinejek gön yüdün aýdýady. Bir edek şuňar waka bolýar. Bir ýaş şahyrlaryň biri azajyk honun mertrak da şahyrlaryň Oğuljahan gelinejek. Men täze goşgulama okudum mu diýdi on. Gazetde çykdy diýen Oğuljahan gelinejek. Howa oglum okudum, goşuýyň okudum, balam. Howa okudum. Näme bolup dur? Oğuljahan gelinejek diýdi on. Gow bolup dur oglum, gow ýazypdyň. Wagt şo özüň hem şu goşuýyň ýaly bolaýsan da diýdi. Bir gön yüdün aýtdy. Bir honun mertrak bolma diýdi şol. Goşguda gow zatlar ýazyp durdy dowurdunam. Ýöne durmuşda bolyn, biraz şol honun mertrak. Şonu ýaly gön yüdün aýdagan. Hiç aýlap ýa paýçylyk ýok. Oğullyjanyň ýüregindäki ähli pikir gyzyna mälimdi. Oğullyja öz gyzyny goňşy obada ýaşaýan erkek doganyň ogluny bermekçidi. Erkek doganyň adyna Halyk diýerdiler. Olaryň goly giňdi. Ýöne bolýan olar bir hili towra adamlardy. Goňşy golum bilen hem gatnaşmaklar o diýen oňat däldi. Şol ýagdaýlar bolsa Halwyky oňat bilýärdi. Olary halamerdi. Ýöne bolýan ejesiniň ýüzüne gelip hiç zat aýdyp bilmeýärdi. Gyýdy göwnese de göwnemese de Oğullyja onuň bukçasyny galňatmak bilen boldy. Halwykanyň toplan halat serpaýy köpüň agzyna düşüpdi. Halwyky ýaly gyýdy gelin edilmek hemmileriň arzuwundy. Ýöne bolýan Halwyky hemme kişe yettirip duranok. Ine bir gün Halwykyleriň kapysy açyldy. Saçyndan ak kiri buguran, inçiden uzyn bir aýal kapydan girdi. Baýal Oğullyjanyň goňşy obadaky erkek doganyň aýalydy. Oğullyja ony ýerinden turup gaderle garşylady. Geleweri gelinece, geleweri. Mihman Halwykanyň egini çalaja kakdy da töregeçe oturdy. Ýuwaş gurrun gazaşdy. Halwyka daş çykan wagty mihman öz habaryny Oğullyja mälim etdi. Oğully, bire şol ýonky habar bilen gelendir. Haýry işi jehet tut diýipdirler. Belli bir zat pışgyrsaň bire şonuň bilen boljak. Doganyň maňa tapşyryp goýberdi. Onuň tapşyrygy ýan kaýdanlarym. Halwykanyň ýüreginde kalasaşy puduk bardy. Puduk oňa ýagşydan ýamanyň söýgü meselesini hiç zat diýip bilmeýärdi. Halwyky de oňa bu barada ýaňytmandy. Ýöne bolyn olaryň görüşleri sözsüz gurulşypdylar. Olar bir-birlerini şert etmeselerem, bir-birlerini juda oňat görýärdiler. Gyz ejesiniň göwnüni ýykyp bilmedi. Onuň sehädini bellediler. Halwyky çykyp baran ýerine bir ay çemesi bolandan soň ony ata süýüne görme görşe getirdiler. Oğullyja gyzynyň maňlaýyndan taýly gedek öpdi. "Wah, gelin balam, maňlaýyň açyk bolsun" diýip ene gyzynyň daşyny kebelek ýalypyrlandy. Halwykanyň deňduşlary dargaşyndan soň Oğullyja gyzynyň maňlaýyna geçip onuň bilen iki çäk gurulşdy. Öz duşun ýeriň bilen ihlasly bolarlar gyzym. Ýogsa da sen ejen eden ol işinden razymysyň? Maňa çekinmede aýt. Halwyka ejesini ilkinji gedek görýän ýaly onuň ýüzüne seredip esle salam oturdy. Oğullyja garrapdyr. Onuň gasyn bolan gözleri köp wakalaryň şaýady. Onuň mäherli gözleri bir hili aladaly, öçüksiz görünýär. Etrek köçetinde ýaşaýatda. Öňkü 8 mart kino teatr diýip bir ýer bardy. Şo ýerde ýaşaýady. Onuň awtobusda işe gaýdat bizem şo ýerde ýaşaýat. Ýolly o atlar näme pul geçirilýärdi. Şo nem petew üçin pul geçirilýärdi. Şondan Oğuljahan daýda köpünçe şu pulum geçirip goýberseňiz näme diýägol oturan awtobusdakylar radio gurulýandyr diýerler-de. Şonu duýgu bolýardy. Bir hili edilin radio gurulýan ýaly Oğuljahan gelinejek gurulşy. Ana şonu ýaly halipalar gördük biz. Halipan sesi ta ömrü ötýänse garramady. Qaymak gälsesi wagtda Oğuljahan. Şu ýan kaýdyşym ýaly dörüjlük maşgalatyndan bolsaň, hökman kino suraty düşürilende de hökman şonuň täsirem ýetýär, şu zatlaryň şaýadam bolýandy. Ondan şo
kino surata düşmäge gidenlerine kakam ejim. Şo hükman yanlar bilen ekdiýärler. Ondan şo taýda surata düşüşlerini, nähili pursatları baştan geçirişleri köp zatlar ýadymda galanlar. Hükman kakam bilen maslahatlaşýardy. Hani şu keşfi oňorormy ya oňormanmy, maňa kyn düşermi? Ya oyna vereyinmi diýen ýary ondan kakamam gözden geçirip ay ýok gowy diýdi-de. Ejemde şu maktada okkunluk bardy. Erjellik bardy. Hükman şu iş verilenini, hükman şonu yerine yetirer niýedi. İlkinji tiýine çeper filmi surata düşürlenini Hanyerli Ağa Hanybyň. Şonu kakam eýem surata düşüp ber. Onun ejemem iýdinden bar ýa-da. Şonu Hanyerli Ağa Hanyf ejemi görüp, ay şu keşfi ýanyndaky maşgalan keşfini şu oguljahanam yerine yetirer. Durdaga nähili öwrýäň diýip şo kakama maslahat berenim Hanyerli Ağa Hanyf bolupdyr. Vaye, biz giyce gallyk. Meret, bu näme boldy? Men üçin ýürekdäni giňrek daňmaly ahyryn. Yer näme teredip dursun, kömek etse. Ha bereliňi. Ayna. Nire teredýän? Hani yerleşilmesin belki yapış. Yapışyan. Şu. Ya Allah. Ana, var. Ayna. Kalkasan sağlık gibi mi? Ayna. Hudaýa şükür, bizim hiç kimden pes däldir. Şu zatları kim üçin edýändir ödýän? Özüm üçindir ödýärmi? Allah bilýändir. Zaty başyma ýapaýynmy? Hemme zat sen aýnaň üçin. Göre bilmediğin gözü çıksın. Garipdir öýtmesinler. İnşallah. Mazalyca kalın amalar. Artın alaşasına seresene. Vay. Özünün onu bermäge iýmem ýokdur. Olat üçün artık berge vatanlarla. Şoban şuna at nämen gerek diýsene. Deret barly gözü bilen ýaýjak bolýar. Bunu sen alasaň diýsen ha? Ýani ýok. Muňa oň diýsetme. Aýna gidi, aýna. Anha görürsün. Eteslice kalın amalı. Alın canın alsın. Sonulması vurur Sağlık yok mı mu? canım? Sen bey diýme, gyýdyň bahasyny men senden gowulýan ahyryn. Nädersiň owaň iň uly baý bilen guda bolaýsam. Neçik? Babesi tanı mı var ya? Salam. Kakam şo Moskwanyň Lunacharsky adynaky instituty gutorup gelende ilki şo mollany pes teatrny işlepdirdi. Onun şonna Altygarlyf bilen tanışypdyr. Şonna Altygarly şey diýipdir-de, durdy teň bilen hökman men kinoda ulanor diýipdir-de. Onun neçe ýyldan soň ine aýgatlaýdymy şo halnadyr waýyn keşfini canlandyrmaga Altygarlyf çagyrypdyr kakamy. Goýulan radio oýuny dinläpdir Altygarly. Onun şonu şu ejemiň döreden keşfi yaran bolmaly. Soň jaň edipdir de ejeme şu radio oýuny dinledim. Şu canlandyryn keşpiň maňa yarady. Sen bilen bir maslahatym bar diýipdir. O wagtym şu Berdi Kerbabaew bilen maslahatlaşyp oguljahan şu mamanyň keşfini sen canlandyrmaly diýip karara geldik diýip şey dip şu aýgatlaýdym-da aýnaň ejesiniň keşfini canlandyrmak ejeme düşýär. Selam alik. Geliverim. Gel keyigim görüşelim. Tüveleme. Dillen gözden sapsın. Aynaca. Eceň ýaňrak ýatypmy dedi.
Uy, Umsogul asıl bir sen miydin? Geç otur. Uşuňyzdan geçip bar yardımda salamlaşaýyn. Oňur aýpdyň. Sen näre görmändim. Gelsem yatan ekeni. Näme, siz ukyňy pozaýdym. Ýoklygy, men ýatmandy, birazajyk ymydygan aýpdyr. Aynan dokmasyna sin etdi. Tüweleme, elinden dür saçylýar. Aynagil asly yetişik giden okşayan. Wah, iki ayaklı günne diýilende. Bar gydymjan çay goý, bar. Tüweleme. Wah, baz açyk bolsun Allah'a. Ağzından Hudaý agyrma. Döwletin bolmasa, bagtyň hem bolmady. Döwlet bir ýere çökünne werin, çabgadan soň dumly duşdan kaka ýenip gelýär. Suýaly dökülür durur eken. Wah, hakay diýäňli, Umsogul hakay diýäň. Ýöne biziňe baýlyk ýadymda düşürýärler. Zor günümüz dolapdyr. Ha Allah garaşyk edip aynan yerleştirersiniz werin, baý bolan oturypsiniz. Dagy näme? Kut hanalar, ay hem sen bilen kuda bolup bar döwletin faýdaşmakda gaýradyrjak diýär ahyry. Tüweleme. Vay, agy. Sen bally barada diýen ýazdy. Ol bir tilpik agyn ahyry. Telpek agyn bolan näme? Bally görkün badary, aklyňy ahyry. Olay diýäniň dogruly Umsogul. Ýöne onuň dulady bar dagy. Uy onuň bir çagasy bardyr. Ýok gerekdir. Ärmem onu dula bermäge gownemy. A sen ýereňde näme? Merediň çagasy ýokmy di? Aýna näme? Aygıtdadım filminde Oğuljahan Halipamır oynayan keşfi vardı şu yerde. Aynen ügüyeceti ol oynayattı. Şonda birili näme seni bir duygu emele gelýärdi. Dogurdanım ügüyeciler şonyaly olyam kadiliyatda. Birili öýdün açyk ýigrendirýärdi. Bizem ýigrenýärdik. Sebäbi bir tomoşaçyda Ökman ana şol ýigrenmeklik ýa-da gow keşip bernetine şol gow görmeklik şu keşpin ýerine düşdügi. Ana Oğuljahan näde şonyaly Halipatda. Onun yankı köpülünce şu kinoda aýytdym diýär sözler mudama adamyň aňyna galýandyr. Şu bir söz aýtsa da, ine şu Oğuljahan Halipaňym şonu oynan keşbiniň gyýdy gitdi. Soň-soňdurym agzap berendir şonu adamlar. Keşip ýerine düşenne köpülünce diýerler de Oğuljahan daýdan tanýam, Oğuljahan Mämekwa diýen. Kim Oğuljahan Mämekwa diýip? No aýnan ejes, aýnan he o mu diýerler. Diýmek şol keşfin ýerine düşdügi şol köplenç. Sebäbi şu artist halkyna şu keşfini görä tanalýan artistler bolýar-da. Yelizaveta Karayewa Türkmenistan halk artisti diýen bolýan. Yelizaveta Liza Karayewa diýen kara. Hayal bagış diýen he diýerler. Onuň tanýanmy Sar Garryf diýen Sar Garryf. Kim kanaýsa Ganmaga diýen ay tanaya ganman diýmek şu Halipalaň şu sütünüň ýerine ýetiren keşipleriniň ýerine düşdügi. Bir kinoda alan pursaty bardy. Galyny gaýtaranlaryny gaýdym sizinki diýip ýalbarýan ýeri bardy şu taýda. Goýunlar üstünden geçýärdi. Şu wagt şu bir goýunyň aýagy eline degýärdi, şu urja barmagyny döwýär. Ine şu ýaly pursatlarym bolýar. Badara barmaly wagtlarymyz bolýardy, bolan şu ýalňyzca bir badaryň gapysyndan girýärdik, bolan hakykat daýdalar ine aýnan ejeti gelewerik. Ondan bütün badardaky adamlarym, satyjylarym, şu dadalmaga gelen adamlarym ýanyna üýşýärdiler-de. Oğuljahan näýdi, şu üstünden goýun geçende şoçuny bilen geçdimi? Şu zatlar gyzyklanýar eken. Ýanyna durup men hem begenýän, hem buýsanýan, ýanymda şonyaly ejem bar diýenne bir gez beýgelýän de şu ýylyň söýgüsini görüňdi. Ýylyň şu işine baha berişini görüňdi. Şoňa goýan, çagaty bolup goýan. Eje inni badara gitdiň meni ýanyň bilen ekitme, bir ýarym sagatlyk işe mene bir sagada, 2 sagada çektirdiň diýip gülýärdim de. Ýylyň söýgüsine münasip bolanny, onu şu edin işin ýerine düşdügi bolýardy.
gavun, biyarasın gülü derläp, golun heryan yaydı gavun. Ternelerin terlendirip, torlu köynök giydi gavun. Mes toprağın nemin sorup, gün nurundan şerbet qarıp, altın öwsüp kem saralıp, zähmetimi süýdi gavun. Buğday. Yazı bişýäni vardır, güýzi bişýäni vardır. Zähmetini hormatlar, süýýäni güneş nurdur. Ekinlerin içinde en kımmatlı ekindir, en kümmetli ekindir. Bu ekinin şöhrati aya güne çıkandır. Bu ekinin güýjünden insan bili bekendir. Şu aydımçıların, şahirlerin, yazıcıların adlarını tutuyatdı. Oturyadık, gurrundeş olyadık. Onun yadan eserleri, koşkuları vardı, saadları vardı, saadanlılar vardı. Qow gurrunları diyedik deydi. Hormat koyan saadanlı sımırlağı vardı. Qatı qow zatlara idiyatdı. Aňyrdan gelýän mölün durnavatçan, hani gel, sana garaşyp otyrna, senin çayına garaşyp otyrna. Deyip şeydip karşılayan ekenne ecemi. Şu ilki bağışlar gelenne şolaryň ýanyna çay başyny şu söhbet edýän ekenlerde. Ýanymdaky kardeşlerim mırlagy, o nem üçin durnawat diýen oguljahyna ady wagt bilýän durnawat diýänimiň sebäbi wagt dilinden dür saçýar. Şoň üçin diýen ekenne. Milli medeniýetimiziň, sungatumyzyň ösmegine uly goşunt goşýan halipalar, ýazyjylar, şahirler, sadanlar, bagşylar, artistler ýatlanyp, şolary edýän işlerine uly sarpa hormat goýulyp, şolar hormatly prezidentimiziň tagallaty bilen Mehriman arkadagymyzyň saýatyna uly derejelere eýe bolýarlar. Şo milli mirasymyzyň, milli medeniýetimiziň, milli sungatumyzyň ösýän döwrüne halipalar hakyna radio, telewizioniýa ýaýlymlaryna gow gepleşikler edýär. Şolaryň döredijiligi hakyna, şolaryň galyran işleri barada halka ýetirilýär. Galy bersede inniki netile, bir inniki şahirlermide, yazıcılarmide, sadanlarmide, bagşylarmide, artistlermide gollanma hökmünde şu halipalaryň galyran işleri nusholuk mektep bolup, gollanma bolup, şu ýaşlara ýetirilýär. Hormatly prezidentimiziň saýatyna, Mehriman arkadagymyzyň tagallaty bilen şu milli medeniýeti, milli sungaty ösüren adamlary hormaty, siligi, sarpasy bir uly guwunç, boýsunç döredýär. Hormatly prezidentimize janynyň sag bolmagyny, ýaşynyň uzak bolmagyny, il bähwitli, döwlet ähmetli işleriniň rowaç bolmagyny tüs yürekden arzu edýän. Bir Karagözüň bagtyarlyk döwrüne şu halipalaryň özüniň ýatlanmagy, olaň eden işleriniň agdalmagy, şu wagtky döwrümizin ýaşlaryna gaty gerek zatlar. Bir halipalyk ýollar, bir halipa şägirdlik ýoly özüňiz bilýäňiz. Hormatly prezidentimiz egi arkadaşlarymyzdan elmedi ama şu halipa şägirdlik ýolyny dowam edin diýip sargy edýär bize. Ana şondan bizem uğralyp şu adyny öz taliplerimiz şol halipalaryň eden işlerini, şu halipalaryň ýerine ýetirip keşiplerini, ögüt ünlülerini öz taliplerimize ýetirýärse, bize mümkinçilikler döredip berýän Rahman arkadaşlarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, elmedi ama belent başy aman bolsun.